26. bab. Tomussu gar ve orok döwrünü yağın ýaly, akmaga hem hormat yaraşyan däldir. Serçäniň eýlek-beýlek uçuşy ýaly, garlawajyň uçup gidişi kimin sebäpsiz näletem täsir etmez. Ata gamçy, eşege nogto, akmagyň ýagyrnysyna da tayak yaraşýanlar. Akylsyzyň akmaklygyna göre jogap berme, ýogsa sen hem oňa meňzersiň. Akylsyza akmaklygyna göre jogap ber, ýogsa özüni akylly saýar. Akmagyň üstü bilen habar ýollaýan özüni ziyan eder hem azap çeker. Ismadyň aýagy nähili salparyan bolsa, akmagyň agdynaky pekim hem şeýledir. Daşy sapana bek daňyp goýan adam nähili bolsa, akmaga hormat goýýanyna şeýledir. Serhoşyň elini batan tiken nähili bolsa, pekim de akmagyň agdyna şeýledir. Duş geleni yaralayan kemançy nähili bolsa, akmagy bir ötöwçüýüni hakyna tutýan hem şeýledir. Öz gusugyny öwürlüp gelýän it nähili bolsa, akmaklygyny gaýtalyan akmak hem şeýledir. Öz gözüne akyllar görünýän adamy gördüňmü? Akmaga bolan umyt onunkydan köpdür. Ýalta köçede arslan, ýolly ýolbars var diýendir. Kapı öz petlelerine nähili aýlanýan bolsa, ýalta da öz düşegini şeýledir. Ýalta elini tabaga uladyp, onu agdyna ýetirmäge ýadaýandyr. Ýalta öz gözüni sagdyn pikirli jogap berýän 7 kişiden akyllydyr. Özüni degişli bolmadyk dawa goşulýan, geçip barýan itin gulogyndan tutýan adam ýalydyr. Öz ýakynyny allap, men oýun edýän ahyryn diýýän adam gor. Ok we ölüm ýagdyrýan kişi ýalydyr. Odun gutoranyna ot sönýändir. Şugulçynyň ýok ýerine dawa tükenýändir. Kömür köz üçin, odun od üçin, jenjelçi dawa tutoşdurmak üçin gerek. Gıýbatkeşiň sözleri datly lukma kimindir? Olar hut içine siňýändir. Süýjü dilli hem yaman yürekli adam kümüşlüğü çaylan toyun gap ýalylar. Ýigrenjini dili bilen örtýändir. Göwnünde bolsa hile saklayanlar. Onun mulayim gepleşine inanma. Çünkü yüreğinde 7 ýigrenç bardır. Ýigrenjini hile bilen örtse de yamanlygy cemagata ayan bolýandyr. Kim gorp kalsa onu özü yıkılar. Kim yokordaş toğulasa ol öz üstüne gaýdar. Yalançı dil ıncıdyan adamların ýigrenýändir. Yaranjaňlyk edýän dil helakçylyk döredýändir.